بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه ولعظيم سلطانه. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين تاج الأنبياء شفيع المذنبين سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Yaradan beyt Allah tebarek ve taala taatu ibadetlerini, hayır dualarını, ihsanatlarını lütfu keremi bilen kabul edip de iman yürep, avre yürep, muhabbet yürep, Allah Teala rahmetli yağınları yağdırıptı. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam yağın yağınna Allahümme sayyiben nafi'an niyanmış. Hudaya ilunimize bafitli rahmet bolsun niyanmış. Rahmetli yağın olup Allah Teala sizin dünyanızı, ahiretinizi abad etsin. Bu gecede Hazreti Ömer radıyallahu anh aytmışlin saçağın üstüne meyveler koyulanna meyvelerin kovusu saylanıp iyilşiyali Hazreti Sa'd'ın de derman gürrüğünden biriceki gürrüğün saçağına akıl ve dürüvey dertlere derman gürrüğün saçağına bir gecede koyulacaktır. Her kim özünün haklı, özünün derdine derman olması ve her kim özünün dünya ahiretini görevini alma, eştiyanın ve aytiyanın vazifesi. Hazreti Ali radıyallahu anh bir derman sözü var cemaatler gürrüğünü girmek. Hazreti Ali radıyallahu anh el-İslam huve teslim. Ay bir derman, ay bir tikiler mana aytıktır. İslam deydiği boyun almak deydiğidir. Allah'ın buyruğunu men boyun aldım demek. Ve teslim huvel yakin. Boyun almak deydiği bütün anılmak bilen moliyardır. Boyun alayan adam anılmaya boyun alıyor. Vel yakin huve tasdik. Anılmayan adam doğrudur şu deyip oğraya deyiptir. Ve tasdik huvel ikrar. Doğru diyen adam dili bilinini doğru diyer deyiptir. Vel ikrar huvel eda. Vel eda huvel amelü salih. Dili bilen Allah'ın emrini doğrudur diyen iş bitirir deyiptir. İş bitirir deydiği de amel-i salih eder deydiği. Yine İslam dinini bir setirin içinde aytıp verdi. İnanmak, boyun almak
doğrudur demek ve merde amal olmak, iş bitirmek, amel-i salihın yüze çıkarmak ve kursağında da bolmak. İnhe dinin manası. Bir gecede amal adamlarının mertlerinin inşallah iki urun hizmetini de yetirelim. İki urun içinde saylap her kim özünün dünya ahiret gerek dersin attırsın. Hazreti Ömer radıyallahu anh ulu koşun leşker teyyarlattır. Arak'ta Yezdecerdin kahı varmış. Yezdecer padişahın kahı varmıştı. Kadisiye diyen yerde. Ulu koşun fervaz koşun teyyarlattır. Ve şuna da Hazreti Sa'd şunu başatmeli oluptur. Sahabalan ağzı veriptirip şu Sa'di şu koşuna başı deyli deyiptirler. Hazreti Sa'di şu koşuna baş etmeli olup uğratmalı olupturlar. Şunda Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazreti Sa'd'a namı yazıp nasihat ediptir. O yanına çağırıp da yüzde nasihat ediptir. Bir adam ulu koşun sürüp bariye ulu kon bir imparatoriyini ayırmadan süreyim. Sasanilerin ahırın bükülli saçağıyın almadan süreyim. İndi buna bir mana, buna bir böyle, buna bir tiki bir manaları yazıp bu koşunun başına Hazreti Sa'd'a namı yaptır ve bir topar söz bilen aydıptır. Şunun içinde 4 bölümünü, 4 maddasını inşallah size okuyup manasını aytıp vereyim. İslam kızı, ey Sa'd, la yagurrannaka minallahi azze ve celle em qila halu Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. İslam kızı, ey Sa'd diptir. Hazreti Ömer şu namaniye diye şu koşunun başına. Sana Peygamberin daisi değil yer gittir. Peygamberimizin özü de ayıttı sana dayi değil. Peygamberin daisidir. O halk sana Resulullah'ın daisi diye günah etmeyene sebep olamasın, Resulullah'ın daisidir men deyiptir. Bula bir deyiptir. La yagurrannaka minallahi azze ve cel en qila halu Resulullah. Ve biladım Resulullah'ın daisi, ve men Resulullah'ın daisi deyip pankırıp da günah etmeyene sebep olamasın deyiptir. Bula turanın bir vaat huda etmesin, şeytan yer verip de tekebbürlük mürünü düşecek bolsa onu ayırdı kenara. İkincisi, ey Sa'd, ine hadir yankın şudur şu des ki yönü kan ratlar aydılacak bulantan geçilip var ya. Resulullah'ın daisi deyip şeytip olmayan olsa, men falan işanın oğlu, ya men falan sofin ahtığı, ya men falan pirin oğlu, bu ürünler manası olmaz Allah'ın huzuruna. Biz hormat koyuyoruz olara. Ama özleri mekan bilsinler Allah'ın huzuruna odatlar sorulmuyor. Her kimin amal soruluyordur. Biz hormat koyuyoruz olara. Ama özleri kovca nasihatini bilsinler. Allah'ın huzuruna falanın oğlum sen geçiyor değil mi? Eden işin soruluyor. Perişteler eden işin ne mi diyorlar? Yine Hazreti Sa'd'a namı yazanına aydıptır. Resulullah'ın daha ismen iptal günah edamı diptir. Bir. İkincisi, ey Sa'd, inna Allah Teala la yemhus seyyi'e bis seyyi'. Günah bilen günah yuğulayan nedir diptir. Günahını soğat bilen yuğulayanlar diptir. Günah bilen günah yuğulmayan diptir.
Bir yanlışyp günah etýän basym soğap etjek bolşan ýuwmadan çyrym. Günahın üstüne günah arttırma dipdir. Basım iyidine öwürlikdir. Basım öwürliydine dipdir. Basım öwürülmäge bir aşy direk nesihat gerek. Men başga ýurtda, ya Türkde, ya öz ýurdumyzda, başga şäherlerde ýaşaýanlar, jawan dostlar. Bir ýalňyşyp günah etsem, basym şonu soğap bilen ýuwaýnawmen diýmeli. Günah bilen bulaştırmalar. Günahın üstüne günah arttırmalar. Bir kıysaca bir misal aydeyin, o da bir bolon görürümden inşallah yeridir. Bir vakt iki dost varmıştık da bir garibe yurtta. Jawan dostlar dinlesinler. İki dost varmıştık, iki jigi işlerçik halal çörek yığnap ibadet etýänmiştikler. Onun bilen biri pul jazlaryny bir o birine berdir, ikine berdi. Sen şähere bar, nahar getir, ýer içerim zat getir, hamany bir heftelik, ya bir aylyk, ya 5-6 aylyk iýip çüwetir diýipdir da. Ama dostum bir pul jaz alyp, benne şähere giripdir. Indi zat jazlaryny alyp dostuna gaşyn öwrülmeli da. Şäherin içinde bir günaha giriftar bolupdyr. Öwrüljek bolupdyr, ýene bir günaha giriftar bolupdyr. Yine bir günaha giriftar bolupdyr. Öýde utanyp dostumyň ýanynda ola bir adam men ozal gowdum, indi günaha girdim. Öýde utanyp dostunyň ýanyna barmany 2 gün 3 gün geçiripdir. O dostu gaýga düşüpdir. Hudaý üçin dost o adammışdyk da ikisi de. O dost gaýga düşüpdir, wehdipdir, bir dostumdan habar bolmadymy garibe ýurtda? Şähere gittir. Men ýerlapdyr, bazarlarda falan tüýsli adam gördüňizmi diýip. Muny gözlenip ahir bir ýerde, bir gabatçy ýerde tapypdyr. Indi ol günaha giriftar bolan dost utanýa hamyňa sataşmagy. Ol ibadatdan gelýän bir dostun ýerler, aňyrdan gelekanymyň gujaklap okşapdyr, dostum diýipdir. Gelmedim de diýipdir. Bilipdir bu dostunyň günaha giriftar bolanlygyny. Ýüzüni gözläpdir, näme diýen diýipdir, men seni tanıyamak diýipdir. Utanyp etipdir da. Ol aýtdyr, jan nosum diýipdir. Baglaýyndan okşapdyr, jan nosum diýipdir. Öwürleydi diýipdir. Şenin ýersinden öwrüseň haýyrdyr diýipdir. Men dostlugymy şumahan ýüze çykarmaly ýerim sana diýipdir. Ýandakilerden heleydir, erkekdir, olardan utanmazak bolup, näme diýeri, diýelimmi diýip beýlesin bakýan bolmaly. O dost ýene ujaklap, ağlapdyr. Jan nosum menden utanma diýipdir. Hudaýdan utanaýyn diýipdir. Menden hiç çekinme, hiç wagt ýüzüme vurmaryn diýipdir, ýalňyşanyň diýipdir. Jan nosum gideýdi diýipdir. Indi goý bir milende de diýipdir. Elinden ýapşakana çykyp gidiberdir. Elinden ýapşakana bilejik gidiberdir. Günahny ýuwmaya hiç wagtda. Günahın üstüne o garaňkylygy artdyrýar jemaatlar. Ey Sa'd, ýalňyşyp günah etdiň, basym tawba etdik. Üçüncüsü. Ey Sa'd, şu mahal biz cemaat bol otis, ya o tayfa, ya bir tayfa, ya daýygen, ya udagarnaş, insan, hi bolmasy hemmämiz adam atan oglaň şagda. Aýdypdyr, ey Sa'd diýipdir. Hudaýa hiç kimiň nisbeti ýokdur. Hiç kim Hudaýyň oglaň şogy nesep diýip bolmaýar. Her kim Hudaýyň derejesini, Hudaýyň padaşyny, Hudaýyň sogabyny, Hudaýa ýakynlyk etjek bolsa, diňe Allahyň buýrugy bilen bolar diýipdir. Biz kuşağı yere sürünüp duran adamların arasında inilmeyen adam menen bir makamdaki adam ikisi dindir. Haysi bir Hudaýyň dinini kânet diýen bolsa şu erzeşlidir. Şu kefi bellep gelipdir. Häzirçe görünüp duran 4000 goşun menen Maryam. Soňram da 4000 goşunlar artýa üstüne gelýär. Şu ulu goşunyň içinde inilmeyen adam da var.
Tasavvur makamlı adam da var. Hudaýyň ýanynda ikisi birdir ýadymdan çykarama dipdir. Ha bir palanyň ogly bolsa öwret, o bir inden mihan palanyň ogly bir ýygy dursa da bolar edama dipdir. Kim takwa bolsa şo öwde bolsun dipdir. Üç boldy. Dördüncüsi, ey Sa'd. Ey Sa'd. İnsanyň gursogyna kalp bar dipdir. İnşallah o açıklarındır manaly ördünüz. İnsanyň ýüregi gursogyna ýürek bar, kalp bar, ýürek. Şu ýüregiň bir hakykat bolmaly formasy bar. Şun hakykat bolmaly ýagdaýy bar. Şoň üç alamaty bar dipdir. Nama ýazykdy Hazreti Sa'da, nasihat etdi. Bir yürek için bolmaly formasynyň üç alamaty bar, üç ýagdaýy bar. Bire bir gowy işedinde seni halk öwsedi, seni halk yamanlasa da min şu gowy işedi otin, namazy muqattun, ya garip qasar wezertun, ya nasihat etiptun, min milletin merdumyň işini ýola salyptun, meni halk öwýä diýip halk öwýä diýip ibadatyny artdyrmalar, halk meni yamanlaýa diýip ibadatyny goýmalar diýipdir. Şu ýüregiň gow bolmaly ýagdaýynyň birisidir. Men şu merduma şeýle ýaxşylyk etýän millet meni yamanlaýa onda ýok bolsun diýmeler, hak ýürek etmekdir. Son Hudaý için haklat ediyotin etdiler. Öwseler de yamanlasalar da. Bular bir alamaty. Hak ýüregiň bolmaly ýagdaý. İkincisi, bizuhul hikmet min qalbihi ala lisanihi. Yürek diýenine Allah tarapdan akıl goýulmalydyr. Şu akıllan ýürege akıl goýuldy da hikmet goýuldy, ilim goýuldy. Şu akıl adamyň ýüreginden akyp millete gaşyn çykmalydyr. Hak ýürek şu jüre bolmalydyr. Köňelin kesini aýtmaýanmy? Köňelin bir togarlary, meselen bizim kellämizde şola sawatsyz millet diýäsde, olaň hak ýüregi barmyşdy. Olaň gursogyna jemaat akyl goýulýanmyşdy. Şu akylla şolaň agzyndan akyp millete gaşyn gitýänmiş. İki boldy. İkisi birimi düşünmesi agyrrakdy, emma üçüncüsü aňsatjy. Ey Sa'd diýipdir. Hak ýüregiň bolmaly ýagdaýynyň biri gelin, gyl, erkek, jowan, garry, gaw diňlesin şaýy. Bir ýürek Hudaýyň nazary şu ýürege düşen bolsa, şol adamy hemmek gaw görýärler diýipdir. Hutbuhut adamyň kalbyny oturýarlar. Ve min mehabbetin nas fela tezhad fe innen nebiyyin qad salu mehabbetehum. Şu bitin ansarlyň ýüreginde oturýarlar diýipdir. Gaw adam Hudaýyň söýen adamdy. Nähili bolýar? Onu peýgamberler näme bu kadar adamlar gyn görýärmişdikler, ýokuş görýärmişdikler. Ya bu kadar ewliýalar näme ýokuş görýärmişdikler. Onu baýdy Bastamin näme owasyndan gowupdyrlar. Onu Imam Azam Ebu Hanife näme Bagdadda ýamanlaýarmışdikler, Kufede ýamanlaýarmışdikler, Basrada ýamanlaýarmışdikler. Allah'ın yanında kabul olan adam cemaatler hem kişinin yürüğünü oturuyor, hatta şu ovadan kovup durunna, hatta şunu yamallap durunna, hatta şunu bağışlan sevip durunna yürüğünün biliyor şu taraf kova adamda. Yönü ya bakilçılıktan, ya içigarılıktan, ya şeytanın iyiliğini düşüp tarafı ediyet veriyor adam. Meger Ebu Cehl öyle açık aytmandırmy? Şu Muhammed aleyhissalatu vesselam hakdygyny bilýän, dogrudygyny bilýän, peýgamberdygyny bilýän taýfan birde ondan soň kabul etmeýärni. Ebu Cehl'in aydan ketişi. Adam atadan ta kıyamata çeliydi şeyleden.
bir adam cemaatla bir kanunu ilahi ve Allah'ın koyun yaptığı bir sır bir adamın gözüne görünmeye bir adam inşallah açık bir gece görürün edilir şu görürün mağarada ve min mehabbetin nas fela tezhed Hazreti Ömer ayıptır ey saat deyiptir bütün koşun adamın yüreğine oturacak boliptir son peygamberler hatta Allah'tan dileyenmiştikler Hudaya adamın gözüne yığırınca olmayın yüreklerine oturayın diyenmiştikler adamın yüreğine oturuyan bulayın son şolara eziyet beriyerlerdi şolara yamallayerlerdi şoları yamallayıp ayıbını tapyerlerdi yüreğinden bileyenmiştiklerdi şu o adam yönü bakilçılıktan eziyet berdi olurdu narahat etti ya bu gözüm nahat hayp bu gözüm nahat hayp taraf peygamber olsa hayp üstüne hayp taraf nece derecesi onu konum olsa belki adam haypta şu yüreğini otiha şun kova adamdığına canı ananı oti nedir ananıya şun o Huday taraftan uyuluya kursa ona onu inşallah yine açıklar aydarlı Huday tarafından yüreğini oti yönü bakilçılık etip yamallayada dinlen قال النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى وتقدس إذا أحب عبدا دعا جبريل Ey cemaatler Huday Teala bir bennetin qovursa Cibril feriştege aytiye İnni uhibbu fulanan fe ahibbe Ey Cibril emin şol yerin yüzünde palani var gelip de ya yati şu palani var şonu men qovuriyen sen yüreğinde son muhabbeti düşsün diyecek ey cemaat buyurun hemen bir qovadam olsa bir yerde bir salih adam olsa Allah Teala Cibril ferişte aytya ey Cibril falanini tani men şonu qovuriyen sen şonu qovur diyecek feyuhibbuhu Cibril Cibril'in hamana kalbine Cibril'in tebiatına şon muhabbeti düşecek he falani Allah qovuriyen men qovuriyen sümme yunadi fis sema Cibril ferişte tamam ferişteleri eşittirip ses etip kıyıracak. Ey ferişteler dinlen. İnnallaha Teala yuhibbu fulanan fe ahibbuhu. Allah Teala aytti men falanini qovuriyen hemen şonu qovurma diyecek. Fe yuhibbuhu ehlus sema. Asmanda nem olsa ferişteler, peygamberlerin ruhları, büyük evliyaların ruhları her bir teberrükle olsun. Hemmesi elam etçikli birle qovuriyas falanini. Sümme vudi'a lehul qabulu fil ard. Asmanda tayip bolli. Yerde adamların yüreğine düşüyor. Falani qov adam. Sümme vudi'a lehul qabulu fil ard. Yere gonib adamların yüreğine düşüyor da. Falani qov adam şu yüreğine düşüyor. Tamam insanlığın yüreğine düşüyor. Tamam insanlığın yüreğine düşüyor şu qov adam. Yine şu vurun bir sır vurun. İnsanlığın gözüne görünmeyen kalplarda aylanıyan vurun. Şonu qovuriyanlığın da yüreğine düşüyor, şonu qovurmayanlığın da yüreğine düşüyor. Şonu evyanlığın da yüreğine düşüyor, şonu yamanlayanlığın da yüreğine düşüyor. Şonu yüreğinin eteğinin bilye Allah şonu qovuriyan. Yüreğinin eteğinin bilye Allah şonu qovuriyan. Şonu bir öz eline de cemaatla asmanın kursağına düşüyor. Hal haşıma hazdaşlarda yağın yaptı. Kimin elinden geliyor? Hiç. Allah Azze Celal'ın kudret elinden geliyor. Eyni şu ciret
adamın gursoguna asmandan yağıya, falanini Allah gowuriye, perişteler gowuriye, insanlığın da yüreğine düşüye şon gowuriye. Oham şu gowa adam da hemme kişinin yüreğine düştü da, oham adamda 3-4 tüysli oluyor, şu gowa adam mağarada. Bir toforları oluyor, şu gowa adamı, on sonra yüreğine düşüptü, şu Huda işini gowuriye deyip yüreğine düşüptü. Men işini gowurayın, oşundan hayırlanayın diye. Şondan istifadani etdiýärdi. Her tüysli mehabbeti olsun etdiýär. Bular bir. Bular belli, muňa nesipli adam diýär. İkilinci bir tüysli adam bolýar, ýa gowa adamyň beraberini. Haqqy ýakysy bilen şoň düşmany bolýardy. Hay ýüňni taýyk alyp durýarda. Bolmaz sen aýtýanyň diýip, ýa Hudaýyň dostuna şeýtýär ha. Yüreğinden bilýär ha şu Hudaýyň dostudygyny. Ýöne onu da açyk şoň düşmany bolýar. Beki dogurja Allah'ın düşmanı biladım. Bir de iki tüysli adam. Üçüncü tüysli bir Hudaýyň dostu bolýar, insanlyň da kalbyna düşürülüşü, asmandan düşýär, eýni ýagyn düşýär ýaly. Ohan bir adamla bolýar, ne şol gowa adamy düşman tutunýar, ne dost tutunýar. Ne nesipli bolýar, ne de şoň menen nesipsiz bolup düşman bolýar. Ýöne gelýär, biýene ganimat. Yüreğini baha şo Hudaýyň dostu diýip, ýöne şonu haýdyryp düşmana bolmaýar. Ýöne şondan haýyrlanmaýardım. Bir binesip adam ýöne ýene ganimat, hiç aza edip düşmançylyk kökezmeýär. Üç şol. Dördüncüsü ahyrky bölegi bar. Allah'ın duası, Hudaýyň mehabbeti insanlyň kalbyny düşüpdir bir adama. Bir toforla ondan hay duası bolýar şol adama. Bir toforla da haýdyryp şoňa düşman bolýar. Bir toforla da ne düşman ne dost bolýar. Emma dördüncüsü düşmana bolmaýar. Gowjatdan dinlen Allah üçin nasihat. Gowjatyp dinleseler, ýaşanyp klas Guranlary ötýän gelirler dinleseler. Hawze ilmiýelere mollaçylyga ötýän gelirler dinleseler. Mescide gatnaýan gowa adamlar dinleseler. Bular gowa adamlaryň arasynda bolýanlar. Dördüncü bölüm. Gowuljak bolýarlar dinleseler. Dördüncü bölüm. Düşman bolmaýar. Daşyndan gözläňde hiç düşmanlygy ýok. Emma bir üýüşmelikde, bir toýda sadakada, bir üýüşmelikde oky kala, oşul Allah'ın nazar düşen gowa adamdy gurrun bolup duqa, şu üýüşmeliň içinde bir gowja biri we hamany bir zenana ýa erkek. Hawa öýde gow ýöne falan aýba badyr diýip şonu aýtyp goýberýärdi. Maksady şu üýüşmelikde şu salih adamy aldatmajak bolýar. Yüreğinden şonu kiçiltecek bolanaka, emme yüreğinin itigini şonu kiçiltmek niyetinde vardı. Yo mene gurruma oşlayan adıma de kepten bilar diye, yöne şu qow dip duranulun falan aybaba diye, maksadı şu oturullun zihninden şonu mehabbetini çıkaracak bolýardy. Şeytanın rahatça oynaya edin ibadatını pozýardy bir ýollanma. Zahiren düşmanlar emma oğrinçe her sadaka, her üýüşmeler, her märeke muntazir şu gelin ýaşy erkek taşyndan ne gowadım, ýaşyn çyk ketdi. Örgülce adam. Mescide gatnaýar. Emma bir üýüşmelikde şu Allah'ın dostu agzalsa belletmänjip halk şoň gowlugyny hürmetdiýär. Emma ol oturan fakat şoň aýbyny aýtyp galýar, adamyň zihninden gowlugy çykarjak bol. Yüreğinin eteğinde näme tarap kiçiltmek barda. Şon gowurjak bolup görmän yüreğiňizden çykaryn diýmek bar. Dinlen. Näçeşin yüreğini şol Hudaýyň dostuny kiçiltmek bolsa, şol kadar özü Allah'ın nazarından düşýändir. Şikayet gowj edip bilsin. Şeytana ağlanmasın. Ibadatını yakmasın. Ol hücre gatnaýar, Kur'ana gatnaýar, ýaşyn çyk gezip be, ya mollaja ol börüjük goýup gezip be, o tardan oğrinça şeytana ağlanıp ibadatyny pozmasyn. Yüreğinden näme diýe?
Yok diye menne yamanlap bilecekken diye yönü merduma ait diye şol adamın şıcıra ayıpları var diye. Qovcu kepliye. Emme qov kefinin iteğinde dünyaya ot var, dünyaya ateş var, şeytani kep var. Yüreğinin iteğinden şol kıçılacak buluye. Cemaat, şol adam, şol gelin, şol kıyım işsin. Şonu yüreğinin iteğini kıçıltmak niyeti var da Hudayın doğasını. Şu kadar özü asmanına etek düşüyordu. Asmanına bir odul bir adı bağ olsa, odul adı yok olsa onun etek düşüyordu. Odul bir yerde adı bağ da olsa hemen etekrek düşüyordu. Bir misal aydın. Haccac deyip bir zalim geçiptir. Haccac. İştentin adını zalim adamdır. Hazreti Said diyen bir alim adamı öldürecek bulup huzuruna getirdi. Haccac bir zalim adam Hazreti Said diyen alim adamı öldürecek bulup huzuruna getirdi. Kan adam öldürüyor adam. Oham Haccac aydıptır. Ey Said deyiptir. Seni ne tüysü azap vereyim deyiptir. Şu alim adama şey deyiptir. Seni ne tüysü azap vereyim deyiptir. Ayıt deyiptir. Maskara edecek buluyor adam. Seni ne tüysü necire öldüreyim seni deyiptir. Hazreti Said alim adammış. Olaydıptır. Ey Haccac menin soramamın deyiptir. Özünden sonra deyiptir. Her tüysü beni azap verdin, cehennemde seni şu tüysü azap verilecek deyiptir. Özün ne tüysü azap görürsün geliyen oldun, beni şu tüysü azap ver ağa deyiptir. Ne deyip menden sorayan deyiptir. İhtiyar önelinde deyiptir. Her tüysü özün cehennemde azap çeketin geliyen olsa, beni şu tüysü azap ver. Bana ne tüysü, her Müslümana ne tüysü iziyet versin, cehennemde sana şu tüysü azap verilýär deyiptir. Meni her tüysü öldüresin gelse öldür deyiptir. Emma sen kıyamatta şu tüysü seni şu tüysü öldürülecektir deyiptir. Aynı şu Hazreti Said'in kefi Allah. Ne hilli şunu kiçiltecek bulluğu içe özü asmanını kiçilyer ve o kiçiltecek bulayan salih adamın derecesi önküden yukarı kalıyor. Näme deyip ol eşkiye yüreği ağırıya derecesi kalıyor. Sabretliye yüreği yeni derecesi kalıyor. O adamları men diye azal kep işitmedi yeni derecesi kalıyor. O da asmanı önküden beter tutuşuyor. Ola onu kiçiltecek buluyor. Olayan qovcu gelin, qovcu denana hamana. Ay men umurumlu ben işim yok yöne. Merduma şey diye deyip de maksadını şunu kiçiltmek baha o adamı. Şu kadar özü Allah'ın gözünü kiçiliyordu. Taraptı on kadar yeni asmanı çiyagaydım. Bula bir. İkincisi de. Adamın yüreğine oturuyor dedik de cemaat kova adamlar. Vakti adamın yüreğine oturdu. Hem kişinin yüreğine senin meni yok. Bir adam asmanını kovurirse bir külli imsalın yüreğine düşüyor cemaat be. Şu yüreği düşünün sonra onu kiçiltecek bulup yüreğini ağırtlayan adam şunu işitsin, Huday etmesin. Şu salih adamın bitir yüreği ağırıptan bit duasına düşamaz. Bit duasına düşamaz. Bit duasına düşamaz. Olara tavırlıdırlar. Olara geçirimlidirler o adamlar. Olar salih adamlar. Yani onu da insanlar qaharıyla kana Hudaya deyip asmana qaşıyın bir yüreklerinden dağ çekseler Hudaya ayırsana şunu başımdan niyat alır, işini tapar. Bitir iyice olur. Bitir yere kaçar. Bitir yere düşamaz. Yeni bir var idi. Son bir ulu nesihat. İslam ölüme nesihat. Ey kepleyen adam, yine vurun müştürün. O sonra eşkiyerler. Bir kova adamı kiçiltecek bulup kim peygamber? Peygamber mi geldi? Hiç birilin biri yok. Şonu kiçiltecek bulup oğruyunca, onu kiçiltecek bulup burada aydıptı. Şonu da özünü edet et. Üç bilek bolsa aydyada. Hudaydan korksun, şu kova adamın bit doğasına düşamaz. Şu kova adamın bit doğasına düşamaz. Bunun kovucu hesabını çeksin.
Bunu dinleyin misalına. Hazreti Sa'd qoşun menen gelýär, Yazdijerdiň kahyna ýetýär. Araqda. Bismillah. Yazdijerdiň şu padşahyň ady Yazdijer. Ulukun kahy varmışdy. Juwa akmışdy. Musulmanlaryň qoşuny gelip sürülip şoň gaçsyna gelýär. Bir kah bu ulukun köş musulmanlaryň eline düşýär. Bir musulmanlaryň eline düşdi. Olyan padşah aňry gaçyp gitýär. Musulmanlar kafirler şatarda ulu jeň bolýar. Qoşunyň başı kim boldy? Hazreti Sa'd boldy. Hazreti Sa'd da cemaatla şu taada bir teberrük okuyy. قد أصاب سعدا عرق النساء دمام وقروح في جسده وعذره الناس فلم يقدر الركوب بل كان عليه أن يجلس فجلس على القصر مدبر الأمور ومع ذلك لم يغلق باب القصر شو قوشنun başına Hazreti Sa'd bir de şu mantaga qoşun sürenden soň qatyp bil ağır tutupdyr buutlarynyň ulukon yara çykypdyr yara ataka min bilmeýänmişdik ulugy min bilmeýänmişdik dik durup bilmeýänmişdik oturmaly bolýanmışdyk ulukon yara çykypdyr da billerinden buutlarynyň dirileriniň ağır yaralar çykypdyr ýokary galyp bolmaýan bolýar min de bilmeýänmişdik urşukda olsa oturup urşmaly ohamyny adamlar uzurly sen içerik diýil diýipdirler. Bir şu taadaky kasryň içine girip ýokarky tabagadan gözläp duranmışdyk. Ölüjeň müňlerçe şu taada musulmanlar kırılıp şehit bolýar. Müňlerçe kafirler ölüp gitýär. Dinle. Kimşi Hazreti Sa'd bili damar tutugly. Bilini buutlaryny yaradan doly. 17 yaş musulman bunun dini deme çıkıp gitme. Uzun vada ne etmeli? Ohum şu taada musulmanlığın peydası bilen urş, savaş meydanı tamam bolýar. Yani musulmanlığın eline düşüyor. Ohum bir yan kadımlığın bir şu taada bağmıştı. Özü cennet gezip musulman adam kafirlerle uğraşıptı. Onu da şu Sa'd baş olup da şu kasırda oti deyip son aybetip vurun başlattır. Şimdi cemaatçı ayıpmış o şatada oturmalı. Ayıp değil ki. Uzru adam ne etmedi. Ohun bir adamlığın meyri şey deyiptir dinlen. نقاتل حتى أنزل الله نصره وسعد ببال القادسية معصم فأبنى وقد آمت نساء كثيرة ونسوة سعد ليس فيهن أيم قطنرا قدرة سعد اشتر بايتبتر هودا ديبتر بلا ورشتق ديبتر أولو مالكة ولو كافر لبلا ورشتق ديبتر سعدا أتي يقرد ديبتر راحت شقجنة girman ديبتر bir tofor diptir denanlar dulgarlı diptir Sa'dyňa denanlar dul bolmady diptir muňa äri bar diptir şijrik ýürügini agyrtýan kefaytdypdir. Meger hemişe şey gelmişdi. Uzru va yarası va Hazreti Sa'd iştikdir ýürügi agyrtdyr. Oňa beddua etipdir. Hazreti Sa'd ýürügi agyrtdyr. Oňa beddua etipdir. Alan aýdyň. Berde hadir çekmen gurrun açayım. Bir ömür zahmet çekip durulluğunu aytman, şu mahal oturulluğunu aytıyor. Ama musulmançılığı. Bir ömür zahmet çekilliğini aytana, gip şu mahal oturulluğunu aytıyor. Barışçılardan şun uzurunun haberi yokmuştuk diyeydi. Şayet uzuru vardır diyemeller mi? Hetmen bir daha vardır diyemel ki. Qaytan qoşup aytdan ýürüňe agyrtýan kefini öýdüp dipdir bagat dipdir erkek adamly qyrly zenanly dulgarly dipdir Sa'dyň ähliler dulgalmat dipdir Hazreti Sa'd kol götüripdir Ey Rabbim Allah dipdir
اللهم إن كان كاذبا أو قال رياء وسمعة فاقطع لسانه ويده. Hudaýa şol adam uly milletiň içinde şeýitdirip dipdir. Yalandan kefaytip dipdir. Özünü köküjek bolup, meni kiçiltjek bolup, göredip şey dip aýtdy dipdir. Hudaýa senden dileýänşiň dilin kepleme ýalet şol adam dipdir. Hudaýa şol adamyň dilini kepleme ýalet dipdir. Men ilimden keplemesin dipdir. Hudaýa şol adamyň dilini kesmenin ilimden kepleme ýalet dipdir. Erti waliya qoşun ýöwrek sürülýär. فجاءه سهم فوقع في لسانه فلم يتكلم حتى مات. Atışduqalar bir ok gelip yankı ıza berýän adamyň agzyny gyrip diline çomupdyr. Diline ıza düşüp ölünçe kepläp bilmändir şol adam. Yankı ok gelip agzyny gyrip diline çomup ölünçe kepläp bilmändir. Yankı bir ok gelip agzyny gyrip diline çümüp ölünçe kepläp bilmändir. Salih adamlaryň Allah'ın huzuruna ve asmanlarda ve yerlerde kabul olup düşen insanın, yürekleri düşen insanın onu oğrunca kiçiltecek bolup, onu basıracak bolup, onu özünün de yüreğine otiha şu adam. Şu yamanlaptır, onun özünün yüreğinde anamı vaşan adamdığına tarafın. Hudaý etmesin, onu uluklaştırıp da o adamın bedduasına düşemez. Sonun Allah'ın adamsı, ol Hudaýyň dostu, ol perişteleň de dostu, ve ol hemme musulmanlaryň dostu, ol bütün musulmanlaryň dostu. Men ýeki onu kabul etmeýän ya kabul etýän, sen men ýeki haýsy bir kılıp eýlek şeýlek düşüp biljek asmanlaryň içinde. Onu iň gowsy bahtly adamdan haýryny görer. İň bahtsyz adam haýdyryp düşmany bolar. Haýdyryp Hudaýyň düşmany bolýar. Ýalňyşýan adamyň da biri düşmany däl. Ýöne oğrunça bir üçmelik bolsa şonu kiçiltjek bolýar. Onu etmesin. Belkim salih adamyň haýır dogasyny alsyn, bit dogasyny giriftar bolmasyn. Şonu kiçiltjek boldygy üçin o tarap beter bolýar. Bu öýde de şu ýagdaýda etip düşýär. Ine Hazreti Sa'd goşun sürüp bärip gelipde Hazreti Ömer'in namasy bilen özüniň üstünde bolan ýagdaýyny hyzmatyňyza beginje ýetirdi. Allah Taala biziň hemmämizi asmanyna kabullerden etsin. O ýagdaý o güýjimiz ýok bolsa da asmanyna kabul bolanlary kabul etýänlerden etsin. Allah Taala mahşer meydanını ve dünyada yüzümüz aklardan etsin. Kovadımla iyidini düşüp yamallı yerlerden etmesin bizi. İçerilimizde nuri iman yörep, izzet yörep, bereket yörep, bütün Müslümançılıkta Allah İslam'a kuvvet versin. İnşallah inniki heftede hemmeniz ceryanına raygiriler var. Ühücülede bir mescitte de bolýar ve kan mescitlerde bolýar. Hemişe de bernamamız şeyle ustaatlan aytmağı bilin. Şu heftani tatil etýär. Raýy meşgul bolýankan, sanlyk başynda oturýankan we hiç bir muzahimeti bolmaýanak, şulukluk bolmaýanak şonuň hormatyna öwki hefte inşallah mübarek jelsemiz, tefsirimiz tatil, aňyrky hefte ýene ýygyny alyp gider. Allah Taala aziz watanymyzda emniyet görep, her näme köplense İslam'a ve Müslümanyň haýryna köplesin. Amin. Ýaşaýyşlaryňyzda nur ýörüýsin, süýjülük ýörüýsin, garanqylyk ýörüýmesin, agzalylyk ýörüýmesin, tekebbürlik ýörüýmesin, birik-biriň ýüregini agyrtmak ýörüýmesin. Bir alham üç kul huvallahu okaýlyn, ohum iyilwin we aziz watanymyza we hemme musulmanlara doga eder.
جريلان تنيا تؤمنن الله ندرا خنجان خليفة دعاء بالآمين إلهي آمين. كان ختم القرآن الكريم دروا تسبيح لروا مريض مذوى مشكل مذوى ديكتر در هم اسم دعاء إلهي آمين. آمين يا سلطان العالمين. آمين يا ذا الجلال والإكرام. آمين يا مجيب الدعوات. آمين يا أرحم الراحمين. آمين يا ذا العرش العظيم. آمين يا مجيب. آمين يا أرحم الراحمين. آمين يا مجيب. آمين يا ذا العرش العظيم. آمين يا مجيب. آمين يا إله العالمين. آمين يا مجيب. آمين يا إله العالمين. آمين يا أرحم الراحمين. برحمتك بارك الله فيك. آفرین رحمتون تیونه زحمت چکیل سر الله sizin پاداشınız versin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.